Bodek müşük emdi qandaq qılar? Bodek müşük hikayelerden. Avtori Sara August. Tercüm qıluvchi Nuriya Abdukkerim. Bodek müşük oyunga amraq ämbek kepsiz iken. O adetli dostları bilen bille sırtıq oynaşını yaxşı gördü iken. O sırtıq çıqalmagan çağlardymy öýüniň içide oyun çıqarıp oynap öz köňlini hoş kılady iken. Karvatның üstüde qalayımqan sekrime deydi iken apisi onu tosup. Kreslonun üstüde qalayımqan sekirsen bolmaydı deydi iken dadısı onu eskertip. Bundaq geplerge Bodek müşük kulak salmaydı iken. Hatta bu geplerini anlamağını selip öýüniň içide uyaqtım bu yaqqa yügürüp öýüni beşiği kiydi iken. Yağmur yaqqan bir güni Bodek müşük sırıq çıqalmaçqa o deniz qaraqçılary paraxuty dep nam koyup algan kiçik gilemni çatırqa qıstırıp alıp öýüniň içide uyaqtım bu yaqqa yügürüp oýnagy turupdy. Tosatdan o bir piyalını öýrültüpdi. Apla, piyal çıkıp gitti. Yerde çeçilip yatkan piyalının sunuqlarını görgen Bodek müşük qorup bitipdi. Hem köňli ýerim bopdy. Çünki özüniň bir çoň hatalyk ötküzüp goýganlygyny bildi iken. Aşkandyk apsi o awazy aňlap jiddileşken aldy sorapdy. "Nemiş boldy gozam?" depdi apsi. "Etiş bolmady" depdi Bodek müşük. O bir tarapdan jogap berip, bir tarapdan piyanyň sunuqlaryny joguşturupdy. Bodek müşük piyanyň sunuq parçalaryny kreslo silinçiniň astyga ýoşurup goýupdy. Lekin özü şunçalyk dekki-dekkide gapdy. "Emdi nemişler ýüz berer? Dodam bilen apam uksy nemi der? Meni uramy?" "Baýa zat nemiş ýüz berdi gozam?" dep sorapdy apsi ýene onundan. Üç bolmadygy" depdi o töwen awazda. Lekin bu gepke apsynyň söze işenigisi gelmekdi. Şoňaşka o bu işini tepsili sürüşdirip bakmaçy bopdy. "Oltyrsaň bolmaýdy" dep toğuly tutdy Bodek müşük. Del şu çagda Bodek müşükniň açy Kaner kepdi. Bodek müşük emdi eýil açay dep duruşyga açy udul kilipla baýa o piyanyň sunuklaryny tykyp goýgan silinçli ulturypdy. Karas kurus. "Apla, men birer nersini çykyp etdimmi nime?" depdi Kaner jiddileşken alda. O derhal orundan turup silinçini gaýrypla elak sunuq parçalaryny körüpdi. Birak apsi Kanerniň birer ýeriniň zahmlanmagenliginden bekräk ensirep gitipdi. "Meni köçüriň apa, men gostan kılmadym" depdi Kaner köňli buzulup. Bu wagtda Bodek müşük nimkularyny bilelmej gapdy. Onuň arsyga säl içi agrypdy. Lekin hakyky ahwalyny aýtaý dese özüniň til aňlaşydan korkupdy. O gep kılmay hiç bolmagandek turup alsa, belkim bu işini közboýamçylyk kılıp ötküzüp etse hiç kim bilenmeslik mümkin. Del şu wagtda onuň dadysy mehmanxanaga kirip kepdi. O kreslonyň gaşyga gelgende ýerdik sunuq parçalaryny görüpdi. "Tolama apsos, meniň amrak piyalamny gaýsyňlar çakyp atdyňlar?" dep sorapdy dadysy. "Men çykyp goýdum" depdi Kaner azaplangan alda. Onuň göz çanaklarynda ýaşlar lagarlap tökülüşke başlapdy. Ağaçynyň azaplanýatlygyny görüp Bodek müşükniň özüni çetke algysy gelmepdi. O töwen awazy hatalygyny etiraf kılış kararyna kepdi. "Doda, apa, piyalany men çykyp etdim" depdi. "Nemdep ýürsen? Sen ýa bu ýerge kelmeseň, piyalany gandaksyk sen çakkan bolasan" depdi Kaner eýrallyk içinde. Lekin Bodek müşükniň dadysy bilen apsi işleriniň tekki etkendek bopdy. Ular ýaşlary taramlap ýagatgan oglyga karap gandaksygy mundak iş ýüz bergenligini tepsili sorapdy. "Şu men baýa deniz qaraqçylary paraxuty digen oýuny oýnap etip ihtiýatsızlykdan piyalany çykyp goýdum" dep düşündiripdi o ýaglamsyrap durup.
Ular çokum muhab bolup kütüdü, dep oýlapdy o içide. Öýüniň içide gaýymkan sekirme, dep saňa netçi gatim eýtgan edim. Birak sen zadyla aňlamadyň. Mana endi obdan boldymy? Dep tapsy onuň hapy bolup. Bu çagda dadysy, bilemsen oglum, eger men çaýny içip bolup, piýalyny jaýa goýgan bolsam, belkim o çykylmaýdy. Piýal çykylyp kesse hiç gep ýok. Muhimy, seniň teşebbüsgarlyk bilen hatalykym tonuganlygyň. Hazır meniň kiçik matrosum emdi ýyglamaydy. Bu işte säwellik senden emas, menden ötüpdi, depdi onuňa düşendir.